şunu devletin özi etdi. O yurtdan bu yurda, o kafeden bu kafe beydip keyip çekip görmen şo gıydı çıkarın siz. Ne men size aytjakdadım, gıydı çıkarın, gıydı getirin, görkezin bize. Suudları Avrupa'da, Ortaýetde, Kazakstan'da, Türkmenistan'da köp geçtim. Entek utulun yerim yok. Suud qadiyet ýa-ni işlerine gowy düşünýän Hayyalma utan, varsa kurhan. Varsakı diýene men gürrüňlenme. O adamlara näçe warsa kurup, toplap bildiňçe, şonça ağzını açyp, ankaryp dinleýänlere köpelýär. Başka bir men tercihim aýdaýyn. Men 36 ýyldan beri ýa-ni hereket etgelýän. Sınarın moýundaky bilbilen owazyny meýmirep ýatda. Ol owadan görläp, ol meýmire diýen adamlar baý geçdik. Inniki boljak işler boýunça, ýa şu boljak işler boýunça olar super kontrolda. Munyň çyptyryp başlaýan. Tomsun jowlatyna derýa doňupdyr diýen weýin ulaklaryndan buutlalaşyp gaýşaşyp oturýarlar. Täwagda aýdan atamap özümiň aýar. Hemme çykdyjylary diňe devletin ştaby bilen devletin admini çykardy. Başga adam bir köpek goşmady. Başga adamlarym çykyş edip gerekmejek sözler aýdyp oturýar. Halkın özü can edip näçe pul gerek bolsa bir bereýlik can etýärler adamlar. Bununman gerek gel. Maňa dynanma. Bizem haramdadım. Şol sarny menim. Görem dagym, bilem dagym. Men sizin bar ýeriňizde men yok. Bolýa sag bolun. Oğlum ta enni kuduşu geçir. Borunna saglyklary görşeriň sag oturuň.